Türkmenistanyň Konstitusiýasy on dokuzynjy madda, Türkmenistan adamyň we raýatyň hukuklarynyň hem azatlyklarynyň deňligine, şeýle hem haýsy millete degişligine, teniniň reňkine, jynsyna, gelip çykyşyna, emläk hem wezipe ýagdaýyna, ýaşaýan ýerine, diline, dini garaýşyna, syýasy ykdydadyna, haýsy partiýa degişliligine ýa-da hiç partiýa degişli däldigine garamazdan adamyň we raýatyň kanun öňündäki deňligini kepillendirýär. Ine watandaşlar on dokuzynjy maddada şunuň ýaly kanun bar. Ama bizleriň Türkmenistanda nämişe diýerler uly wezipede oturan adamlar goşa dyrnak içinde Türkmenistanyň prezidenti bile bu soňky 30 ýyl içinde milletiň arasynda e, milletparazlyk ýaýratdylar. Muny bilerek edýärler. Nämemiş e, sen lebaply, e, sen ahally, sen maryly Kanun boýunça bu ýalňyş, ýalňyş zat. Kanunda muň ýaly zat ýok. Muny bilerek edýärler. Meselä, ine, Türkiýäni alalym, ýaşaýan ýerimizi häzirki. Näçem bir milletden halk ýaşaýar şu ýerde. Näçem bir millet bar şu ýerde. Amma hiç biri milletparazlyk etmeli, millet aýyrmaýarlar. Alewisi bar, lazy bar, kürti bar. Näme diýerler? Hemmemiz bir millet, bir döwlet diýerler. Amma bizde muny näme üçin edýärler? Bary-ýogy bir dört-beş million halkymyz bar, amma aramyzda agzalaçylyk edýärler. Bu kanun boýunça ýalňyş kanun, kanunda buny ýazan bolsaňyz, muňa jogap beriň. Munuň kanun boýunça jezasy bar, kanun öňünde. Muny siz uly wezipeli oturan adamlar, goşa dyrnak içinde prezident bu kanuny bozýaňyz. Munuň üçin jogap beriň. Hiç kimiň haky ýok. Hiç kim milletini saýlap dogulmaýa. Muňa hiç kimiň haky ýok. Muny milletparazlyk etmeýä. Muny bilerek edýäňiz. Muny her kimem bilýä bu soňky 30 ýylyň içinde indi. Bilip bilip başlady. Bu ýalňyş bir zat. Munuň jogapyny berýäňiz.